Lewabın köp uğurlu hastaxanasynyň öňkü baş lukmany koronavirus keseli bilen aradan çykdy. Türkmenistanyň saglyk edaralary resmi taýdany hasaba alynan COVID-19 wakalary barada habar bermeýän wagty ýurtda ýyla tarasynda ýaýraýan koronavirus keseli barada habarlar gelip gowuşýar. 17 sentýabrda Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherine ýerleşýän köp uğurlu hastaxananyň reanimasiýa bölüminde 62 ýaşly bir hirurg koronavirus keseli bilen aradan çykdy. Bu barada Türkmenawatly bir Lukman Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Ol Lukman Saltanow nepes ol köp uğurlu hastaxana täze döredilen wagtynda Heniz Niyazow döwründe 1999-njy ýylda hastaxananyň ilkinji baş lukmany bolup işe başlan Lukman. Häzir Kuwada çen ol köp uğurlu hastaxanada hirurg bolup işläp gelýärdi diýip Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Lukman merhumyň emelidem alış ventilatoryny aradan çykanlygyny habar berdi. Mundan ozal Azatlyk radiosy 14 sentýabrda Türkmenawatda 62 ýaşly hirurgyň reanimasiýada emelidem alış ventilatoryna çatylanlygyny habar beripdi. Hemme lukmanlar şol lukmany bejerjek bolup näçe tagalla etdiler ýöne koronavirus keseli olary başartmady diýip Türkmenawatly Lukman gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä merhumyň COVID-19 bilen kesellän näsaglaryň saklanýan 14 günlük karantinini hem işläpdir. Ol Lukmanyň ogluny we gelinini hem COVID-19 koşupdyr. Olar häzirki wagtda köp uğurlu hastaxananyň reanimasiýa bölümini bejerge alýarlar diýip Türkmenawatly Lukman Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şu günler medisina işgärleriniň arasynda COVID-19 köp duş gelýär. Ol keseli bilen kesellän başga da adam köp ýöne ýeterli test geçirilmän soň köp adam aýak üstüne geçirýär. Mediklerden bolsa tiz-tizden test alınýar. Mediklerdäki keseliň netijesi şol testlerde belli bolýar diýip Lukman gurrun berdi. Habarçynyň saglyk puduwunaky çeşmesi Lewap welaýatyny ýene bir täsirli adamyň COVID-19 testiniň pozitiv netije görkezdenligini habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenawatyň köp uğurlu hastaxanasynyň ýene bir öňkü lukmany koronavirus keseli bilen keselläpdir. 2002-2016 ýyllar aralygynda köp uğurlu hastaxananyň baş lukmany bolup işlän Hudaýberdi Jumaýew COVID-19 diagnozy bilen agyr ýagdaýda ýatyr. Ol häzirki wagtda Lewap welaýatynyň saglyk müdürliginiň statistika bölüminiň başlygy bolup işleýärdi diýip çeşme gurrun berdi. Ol Jumaýewiň başlyklyk wezipesi bilen bir hatarda Türkmenawat şäher häkimliginiň ýaşaýyş jaý we mellek paýlanýan bölüminiň agzatydygyny. Onuň 2000-2017 ýyllar aralygynda Türkmen parlamentine deputat bolanlygyny aýtdy. Ol ören täsirli adam diýip Türkmenawatly çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň sözlerine görä ähli näsaglar Türkmenawatyň ýokunç keselleri hastaxanasyna däldi. Esasan Türkmenawatyň köp uğurlu hastaxanasyna kabul edilýärler. Ýokunç keselleri hastaxanasynyň medisina işgärleri karantin lagerlerine hyzmat berýärler. Türkmenawatyň şäher hastaxanasynda da COVID-19 pidalary bar ýöne olaryň anyk sanyny bilemok diýip çeşme gurrun berdi. Ol şu günler howanyň çigirekleşýänligini, beden gyzgynlygy ýokurlanýan adamlaryň adatça öý şertlerini bejerge almagy saýlap alýanlyklaryny, ýöne öýde test we rentgen mümkinçilikleriniň ýokdugyny, adamlaryň hastaxana yüz tutmağa gorkýanlyklaryny, sebäbi yüz tutan ýagdaýlaryny olaryň ähli maşgala agdalary bilen bilelikde ýüzüňeleşdirilýänliklerini gurrun berdi. Şol iki lukmanyň başda COVID-19 alamatlary bolan bolsa-da öýlerini bejerge alypdyrlar. Soňra olaryň ýagdaýlary erwetleşip başlandan soň hastaxana ýerleşdirilipdirler diýip çeşme gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny awgustyň soňky 10 günlüginde ýörüýte uçurlar bilen ýurda getirip başlady. Olardan koronavirus synaglar alınýar we ýurda getirilen raýatlar 2 hepde karantinde saklanýarlar. Türkmenawatda we onuň eteklerini azyndan 3 sany uly karantin zonasy ýerleşip daşary ýurtlardan gelen ýolagçylar bu ýerlerde 2 hepde möhlet bilen hökmany karantinde galmaly bolýarlar. Türkmenawatly çeşme Belarusdan getirilen 4 raýatyň koronavirus barlygynyň pozitiv netije görkezdenligini aýtdy. Olara da şol diagnozy goýdurmazlar diýip ol çaklady. Çeşme ilkinji nowbatda daşary ýurtlardan getirilýän raýatlardan koronavirus testini geçirmek işlerinin ileri tutulýanlygyny, soňky 2 günüň dowamynda 2 aýry başga uçur gatnawy bilen Malaziýadan we Dubaýdan ýurda getirilen raýatlarda saglyk synaglarynyň geçirilenligini habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronavirus keseliniň bardygyny ikrar etmeýär. Döwlet medeniýet hökümetiň pandemiýanyň öňüni almakda iş bitirýänligini habar berýär. Şeýle habary Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine salgylanyp 17 sentýabrda
Azerbayjanyň Trend neşri habar berdi. Onun aýdylmagyna görä penşenbe güni türkmen resmiýetleri bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri bilen online duşuşuk geçirip Türkmenistany koronavirus keseliniň ýaýramagynyň öňüni almakda görülýän çäreler boýunça maslahat etdi.